Sebe surasının 10. ayetinden te 14. ayetçeli inşallah bunu aydınlayacaktır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ateyna Davud minna fadla. Allah Teala 10. mübarek ayette aydiyer, Davud peygambara ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Davud peygambara öz tarafımdan uli nimet verdim. Davud peygambara öz tarafımızdan uli nimet verdik. İnnin nimetin biri ya cibalu evbi ma'ahu ve tayr. Huday Teala dağlara, dağlara ey dağlar deyiptir. Davud peygamber tesbih edip, hamd edip, Allah'ını zikredenini siz de ses edip tesbih edin deyiptir. Ses bilen eşittirip. Davud peygamber dağın yanına varıp zikredenini dağda tesbih etyanmış. Ve tayr. Allah Teala kuşlara da emretiptir. Davud peygamberin sesini eşitseniz siz de zikredin Davud peygamber bilenip. Ve elenna lehul hadid. Allah Teala aydiyer, Davud peygambera demir, filiz, demir ahani, demiri hamir yali, mum yali yumşak edip ihtiyarına koydum diye. Ine şu demir olsa Davud peygamberin eline düşse hamir yali olyanmış. Näme becerse beceri vermeli. Palçık elinde olsa, bir kuma suğu koşulsa, ya bir un suğu koşulup hamir edilse, her yere köke becersen bol ya da çörek pişirecek bolanda, yirak yaysan yayil yer. Allah Teala diyor ve elenna lehul hadid. Davud peygambera demir, filiz demir ahani, mumyal hamir yali yumşatıp ihtiyarına koydum. 11. ayet. En ya'mel sabigatin ve qaddir fi's-sardi ve amelu saliha. Ey Davud, şu demir bilen ceng meydanına, savaş meydanına giyilyen demirden köynük becer deyip. Ama Davud peygamber şol demir bilen eline hamir palçık yalı da hamir yal mum yalı şondan köynük dokuyanmış demirden köynük demirden don cengdege yer yalı cengde giysen ceng meydanına giysen ok degmiya da ohum şonu beceriyanmış ve Allah diye Allah Teala diye ve qaddir fi's-sardi. Ey Davud şol demirden köynük becerindi. Şonu öğrendi, halkalarını, simlerini, demirlerini birbirinden geçirip öğrendi, midenini ör, avadan ör, birin kiçi birin ulu etme, gelişiklice ör deyiptir. Ve ey Davud ve içerisi ve devrevindeki Müslümanlar ve hemmamide hitap ve amelu saliha, amele salih edin, kovu işleri etten gedin. İnni bima ta'malun basir. Hudaya diyar men sizin etýän işlerinizi görüp durandyryn. 12. ayetin manasyny aýdylyn. Ve li Süleyman ar-riha guduwuha şehrun ve rawahuha şehr. Davud peygamberiň ogly kim? Süleyman peygamber. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Allah aydiyar, Allah Teala aydiyar, Süleyman peygambera yel badı, yeli ihtiyarına koydum. Şu yel bilen guduwuha şehr. Ertiden öýläçeli bir aylık yol gitdi. Ve rawahuha şehr. Öýlüden soň şu yeli minye, yel bilen uçup gitdi. Rawahuha şehr. Gün ýaşaýança bir aylık yol gitdi. 1500 ila 2000 kilometr ertiden öýläçeli uçýanmış. Ohum öýlen hamana Demeşkden, Şamdan Kabul'a gelip ikinliğine akşama gelip konyanmıştı. Süleyman peygamber.
Kur'an-ı Kerim şi. Ve li Süleyman'er riha uduvaha şehr. Erti bilen öýläçeli bir aylyk yol giderdi ýel bilen. Ve rawahuha şehr. Ve öýleden soň öýlänne minenne ýeline ýel bilen giderdi tägün ýaşaýança bir aylyk yol. Ve eselna lehu aynal qitr. Hudaý Taala aýtdy. Süleyman peýgambera akdırdım çeşme ýaly dip mis felez mesva misye Türkmen. Felez misi su ýaly akdırdım diye. 100 kilometr eyni çeşme ýaly Süleyman peýgamberiň zamanynda 100 kilometrlik sawuk su ýaly mis akdyryp goýupdyr Hudaý Taala. Ine Kur'an'da ba. Ve eselna lehu aynal qitr mis felezi akdyryp goýdum diýipdir. Eyni su ýaly akyp durarmış. Şondan hamana bir gap alyp zat bejeri bermeli her kim şo zamanna. Süleyman peýgamberiň ihtiýaryna goýupdyr we tewrew nakla haýyrlanýanmış. O yine Süleyman peýgamberiň ihtiýaryna goýan zat Hudaý aýtdy. Ve minel jinni men ya'malu beyne yedeyhi bi izni rabbih. Ve jinlarda Süleyman peýgamberiň öwünde iş büýron zatlaryň işleri ederdiler Allah'ın icazet bermegi bilen. Jinlary da işletýänmiş Süleyman peýgamber. Ve Allah Taala aýdýar: "Ve men yazigh minhum an amrina nuziquhu min azabis sa'ir." Ve her kim şu jinlardan Allah'ın buyrugyndan çyksa, onu cehennem azabından ona dadyrar diýipdir. 13-nji ayet. Yine 2 ayetin manasy galdy. Ya'maluna lehu ma yasha'u min mahariba ve temathila ve jifanin kal jawabi ve qudurir rasiyat. Şu jillar Süleyman peýgambera işlerdile, bejererdile mihraplar, mescitler, ulukon dağlarda qalalar jillar bejerip berýärmiş, agyr işleri. Ve suratlar çekip berýänmiş. Ve jifanin kel jawab. Allah'ın kelamyş. Şu jillar käseleri bejerip berýänmiş Süleyman peýgambera. Her gaýsy kel jawab, jup ýaly, howz ýaly. Her gaýsy bir gişecik göl ýanyk, ulukon käseleri, demirleri gaýnadyp, ýa-da füýşeleri gaýnadyp, füýşeden bir ulukon sahtyman ýaly käseleri, bir howz ýaly käseleri bejerip berýänmişler. Şuma halky ulukon diýikleri wa olarda gişe çykşyma halky diýikler Süleyman peýgamberiň zamanyna bejerilen käselerden gişe çyk bolýardy. Şuma hal ulukon diýikler. Ve qudurir rasiyat. Şu jillar bejererdi Süleyman peýgambera ulukon gaplamalar we gazalar rasiyat berden barp şonu içikleňde qyymylamaýardy. Heýwer ulukon görüňde defe ýanyk bolup duran gaplamalary bejerip berýänmişdir. Aham Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar: "İ'malu ala Dawuda şükra." Ey Davud peýgamberiň içersi amel salih edin, Allah'a şükredin. Ve qalilun min ibadiyeş şekur, men az bennem şükretýär diýipdir. Kamil şükredip, kamil Allah'a hamd aýtyp boljak däl, ýöne az bennem şükretýär diýipdir. Ve ahirki ayetin manasy. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ. Hudaý Taala aýtdy. Süleyman peýgambera ölüm wagty geldi. Ki her kim dünýäni äp bermeli. Hem peýgamber hem padşah. Süleyman peýgamber jillar diýen ne diýeti? Kuşlar bilen kepleşipdi, heýwanlar bilen kepleşipdi. Tamam zatlar Allah musahhar edipdir, ihtiýaryna goýupdyr. Süleyman peýgamber 53 ýaşa baranda ölüm wagty bolýar. Felemma qadayna aleyhi'l mevte. Allah Taala aýtdy, ölümü şoňa emretdik. Ezrail ferişte canını almaly. Ma dallahum ala mevtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi. Şu jillara, adamlara Süleyman peýgamberiň ölümlüğini belletmedi. Meger bir kirim
bir qurçuq, bir kirim Süleyman peygamberin asasyny iyipdir. Yani Süleyman peygamber jany çykanyna asasyna yaplanıp duranmış we jyllar bilmeýänler şoň jany çykanlygyny. O Süleyman peygamber asasyna yaplanıp duransaň, oşa asasyna yaplanıp duran ýerde de jany çykansaň, Süleyman peygamber diri we adamlar gözläp duranmyka diýipdirler. Ohm Hudaý aýdýar. Ey cemaat, Allah Zülcelal aýdýar. Ey cemaat, Allahu Rabbul Alamin aýdýar. Ey cemaat, Allah Celle Sultanuhu Azze Şe'nuhu aýdýar. فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Oham qurçuq ol kirim Süleyman peygamberin asasyn iýenine Süleyman peygamber ýykyldy. Ene şuň manasy. Tebayyenetil jinnu jyllar billi gaýby bilmeýänmişdikler. Gaýby bilýän bolsalar Süleyman peygamber ölüm moýuny pillerini ep berip işler ep berip kitjek hamany eline pil wa bolsa da. Felemma kharra Süleyman peygamber ýykyldy. Tebayyenetil jinnu bir manasy şu. Jyllar billi diýdi. Bir manasy tebayyenet billi boldy. El jinnu jin gaýb bilmeýänmişdik. Allau kanu ya'lamun al-gayba ma labisu fil azabil muhin. Süleyman peygamberin ölüllüğünü, ayrılılığını, jany çykanlygyny bilseler o agyr işleri etjek gäli. Derrew äpper çykyp gitjekler. Süleyman peygamberden gorkup işläpdiler. Süleyman peygamberin ayrılılığını bilseler iş äpper gitjekler. Ine Allah'ın kalamy şu. Jin gaýby bilmeýär. Jin şuma adam görün zadyny bilýärdem, jinni görün zadyny bilýär, görmetik zadyny bilmeýär. Men jinim aýdýa gaýpdan habar berýär diýse, yalan aýdýa. Allah onu yalan diýip aýdýa. Emma jinim görüpdir, görüp gelip aýdýa diýse, görürüm. Bir wagt jini bada bolsa, habar berýän o görün zadyny aýdýandyr. Şuma hal bir palan ýurtda bir zat görüpdir gelip sana aýdýa. Sen şon aýsan gaýby bildiňde ki görün adamdan eşitipdiňda.